Sabyrly bol. Bir bar eken, bir ýok eken. Bir horaz bilen bir towuk bar eken. Horaz üzümlige girip, bişmedik üzümleri iýmäge başlapdyr. Towuk ony görüp, Horaz, iýme, üzüm bişýänçä garaş! diýipdir. Horaz onuň aýdanyny etmän, bişmedik üzümleri çokalap-çokalap doýup, zordan öýüne gelipdir-de, Wah, öldüm, maňa bir zat boldy! diýip gygyrypdyr. Towuk oňa derman beripdir weli, horaz gutulypdyr. Horaz gutulandan soň meýdana çykypdyr. Ol derläp, çeşmeden sowuk suw içmäge barypdyr. Towuk oňa, Horaz, entäk garaş, içme, sowuklarsyň diýipdir. Horaz gulak asman, sowuk suwdan içipdir weli, şol wagt gyzdyrma tutupdyr. Towuk ony zordan öýüne getirip, bir ajy derman beripdir. Horaz köp wagt ýatyp, gyş düşende gutulypdyr. Horaz gutulandan soň, derýanyň doňanyny görüp, buzuň üstünde taýyp, oýnasy gelipdir. Towuk oňa, Sen howlukma, heniz derýa gaty doňmandyr, buz döwülip, heläk bolarsyň diýipdir. Horaz onuň aýdanyna gulak asman, ýukajyk doňan buzuň üstüne münüpdir. Buz döwülipdir we horaz buzuň aşagyna gidipdir. Horazy gark bolmanka halas edipdirler. Şondan soň horaz her bir işde sabyrly bolup, dostlaryna gulak asypdyr.